Aý, geliň how, ýumurtga geliň! Her biri üç müňden how! Geliň ýumurtga! Näçeden diýdiň ýumurtgany? Özüň aýdyp gitmediňmi, üç müňden diýip gygyrdym. Üç müňden boldumy? How, geleweriň how, üç müňden bolupdyr. Hany maňa bir on sanysyny ber. Özüň aljak bolýarmyň? Hawa, özüm aljak. Näme alman? Hany, on sanysyny ber. Hany geliň how, üç müňden boldy. Ne? Hawa, hawa. Ay durun hol, durun, durun bir. Ne yaptın lan bunu bir? Yenger ettiniz lan. Erol, yumurtganı ne etýäň? Satýaňmy? Ha. Gözüne gül bastym. Üstüň gyzyl el boldy, ol näden satdyň aýtmy? Hersini 3000-den. Üçden bir ýumurtganymy? Hawa. Aho! Aho! Ýumurtga alyň, ýumurtga, ýumurtga. Üçden, üçden. Näçeden boldy? Üçden, üçden. Ha, geçýärmi özi? Hawa. Hä? Geçýärmi diýen ýumurtga? Aýna geçer Allah. Seňki geçmez. Näme üçin? Näme üçin? Saňa adamlaň gözi gülenşipdir. Ýaşuly, üstün diýýäň dämi? Hawa. Adamlaň gözi gülenşipdir. O Emin agaňky bar, ol satyp duran. Hawa, oňky geçer. Ol täzeje ýaňyja söwda başlady. Sen gowusy bar-a, näme et diýsene? Bärräk düş. Bazaryňy täzele. Täzejemi özi? Hawa, hawa, edil ýaňyja ketekden alyp gaýtdym. Agam. How. Başga ýumurtga ýokmy? Häzir-ä ýok. A maňa ýetmedi-de. Ýene on minutdan gel. Ha. Bolar ýumurtga. Şeýlemi? Hawa. Bolýa, bolýa. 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 Bi gyzy gel bol bol ýumurtgany näden tapdyň? Hey, hey. Birini üç müňden. Üç müňden? Hawa. Birini? Hawa. Emre ne etdi? Ay gül ettin ay. Ay oň ay canım. Bile birini üçden sattı. Aho! Hawa. Täzeje ýumurtga. Üçden. Ýaňja getirdim. Näçeden? Üçden, üçden. Ýaňja getirdim men. Şumy? Hawa, hawa. Ýaşuly. Hä. Bu ýurt ýumurtgaň on gün bäri günüň aşagynda ýatan ýumurtgamy neň? Häý, ýumurtga diýip o Emin agaň satýan ýumurtgasyna diýäýseň. Ana ýumurtga. Maňa on minutdan gel diýdi, ýene getirjek diýdi. Ana şoňky täze ýumurtga, şondan aljak. Bi. Näçeden? Üçden lan. Üçden geçýärmi onsoň? Hawa. He? Ýa, geçer-de. Geçirýär, geçýär. Ýok, şu wagt gel, şu üçden diýeliň bäri geçdimi? Ýok, meňki geçenak, ýöne bazaryň nyrhy üçden geçdi ara. Geçýär, hawa. Al, al. Seňki geçmez. Bilýäňmi näme üçin geçmez? Näme üçin geçmez? Sen bar-a, şu bazara öwrenişipsiň. Sen başga bazara git. Adamlara düşüner ýaly däl-aý. Waý, Sahy goňşy! Hä, goňşy salowmaleýkim! Älik salam, gowumy, gurgunmysyňyz? Hudaýa şükür. Näme, Sizem haýwanat bagyna işe geçdiňizmi? Ýok-la goňşy, aýdýanyň näme? Hä. Ýöne men-ä şu haýwanlary göreýin diýip geläýdim. Hä, haýwan görmäge geldim diýsene. Hawa. Haý, bolubilýär, bolubilýär. Oho! Hä. Ýarpyl? Hä. Sen menden ynjalman geläýdiňmi? Ýok. Hä? Haýwanat bagyna möjek idediji bolup geçdim. Gaplaň idediji. Gaplaň idediş diýen bolup sen meni gorkuzjak bolma. O gaplaňlaň nädersiň meni görse ýöne ökjäni göteriberse. Onyň-a dogry aýalpyl. Hä. Sen näme bi bärik işe geçdim diýip ýöne bir öýüň öwzagyňdan dyndyň-la sen. Bar öýüň agramyny meň arkama atdyk gaýtdyň-a sen. Ýuwaşrak-la oglan. Näme ýuwaşrak diýen bolup? Näme indi, aýalyň arkasyna öýüň hyzmatyny goýdum diýip utanýaňmy indi? Nämeden utanýaň? Hä? Ýalpyl, men senden ýekeje haýyşym bar-ow. Goýsana, seň haýyşyň gutarmady. Ýene pul sorajakdyň-da. A düýn-öňňün nämede men saňa 50 müň manat berip goýberdim. Eýýäm sowduňmy? Näçe? 50 müň! Sowansyň-da, saňa asyl pul çydanog-a. Onsoň men nädip çydaýyn saňa? Aý, ýuwaş-ow, ýuwaş, men senden pul sorajak bolamok, ýuwaşrak bol-a ýagşy. Ýuwaşrak boljak däl, gygyrjak, goý hemme kişi eşitsin. Diýjek. Äý. Näme? Näme sorajak? Näme, aýt, bol. Men, men senden haýyş edýän-eý. Näme haýyş? Ynha, öýe baramsoň bar-a, sen maňa näçe gygyrsaň gygyr, näçe iňirdeseň iňirde, ýöne şu gaplaňlaň ýolbarslaň ýanynda bir gygyrma-how maňa. Goý, näme üçin gygyrmaýyn men gaplaňlaň ýanynda gygyrmaly dälmişim. Sen gideňsoň-ow, haýwanlaram onsoň meň üstüme iňirdäp başlaýarlar-a, diýenimi edenoklar-a olar. Hä?